Gepleyer Adatlyk Radiosu. Öýüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 14-nji ýanwary, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Praga'da stüdyodan men Ýogşan Anurwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde okuwçylarymyz Adatlyň web sahypasyny Türkmenistanly ýarlaryň sürüjülük şahadatnamasyny almakda çekýän kynçylyklary, häkimetleriň Venan sürüjüleriň öňüne döredýän emel kynçylyklar barada habarmady köp okapdyrlar. Lewapdy täze ýyjasy bolan uluw helakçylygyny bir maskaladan 5 adamyň helak bolmagy barada beren habarmyz hem köp okalypdyr. Öňkü prezidentiň we häzirki prezidentiň kakasynyň teklibi esasynda olal hut onuň öz başlangyjy bilen 2 palataly bolan Türkmen parlamenti ýene 2 palataly ulgama dolanýar. Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan ýatyrylan halk maslahaty bolsa gaýtadan esaslandyrylýar. Bu habar hem Adatlyň web sahypasynda iň köp okalanlaryň beýasligine girdi. Balkan sewtiniň mesjidlerini hasaba alynýan ogurluk kadisalary, Gazagstanyň konstitusiýa kadiýetiniň öňkü prezident Nursultan Nazarbayewi elbasy goragyndan mahrum edenini barada habarmyz hem iň köp okalanlaryň sanygyna girdi. Hormatly dinleýijiler, Adatlyň web sahypasynda çap edilýän habarlary okap, öz pikirleriňizi, tejribeleriňizi paýlaşmaňyza çagyrýarys. Hepdeniň jeminiň leýärsiňiz. Türkmenistanyň il arasyny çäreçiler diýilýän raýatlary bagtly durmuş wagtlaryna ulanmak praktikasynyň ýaş prezidentiň dolanýarsasyny täze bir talap bilen baýlaşdyrylanyny, dawaralara gatnaşdyrylýan aýallaryň ýaşlarynyň 40-dan geçmeliligi habar berilýär. Emma bu talabyň ýurtda 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri baş çäreçileriň hataryna bolan zenanlara degişligi ýa dälligi belli däl. Temany kardeşim Maksat Ataev dowam etdirýär. Günnäger Sewtiň administrativ merkeziniň resmileri üstümizdäki ýylyň dowamyna geçiriljek köpçülük çärelerine gatnaşmagyň tertibi bilen bagly käbir täze üýtgetmeleri oglan edýärler. Edara karhanalaryň ýolbaşçylaryna köpçülük çärelerine äýnekli we saýawanly gatnaşmak gadagyn edilýär. Şeýle mundan welek çärelere diňe 40 ýaşy ýetmedik zenanlaryň gatnaşmalydygyny utalýar. Häkimetler beýlekkä bir ugurlar bilen bir hatarda ýene bir gedek aýal gyzlary gödäwçilik meselelerini üntü çekýärler. Türkmenabadyň şäher häkimligi 12-nji ýanwarda üstümizdäki ýylyň köpçülük çärelerini ara alyp maslahatlaşdy. Ýygnakda ýylyň dowamyna geçiriljek köpçülük çäreleriniň tertibi bilen bir hatarda beýlekkä bir meseleler, şol sany häkimetleriň aýal gyzlara degişli milli libas talaplary ýene bir gedek nykdaldy. 12-nji ýanwarda Türkmenabad şäher häkimligine uly ýygnak geçirildi. Duşugy döwlet edara karhanalarının işgärleri we ýolbaşça düdümleri gatnaşdy diýip Adatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berdi. Ýylyň dowamyna geçiriljek köpçülük çäreleriniň guramaçylyk işleri şol bir wagtda edara karhanalarda aýal gyzlaryň özlerini alyp barşyna gödäwçilik meseleleri ýygnagyň gün tertibine girdilen esasy ugurlar boldy. Diýip bir büdjet işgär Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmen resmileri her ýyl baş maksady döwlet siýasatyny mahabatlandyrmakdan we wagt etmekden ibaret bolan köpçülük dawralarynyň tertibini tasdiqlaýar. Şeýle dawralara büdjet işgärleri köplenç mejbur gatnaşdyrylýar. Türkmenabadyň şäher häkimligine geçirilen ýygnaga gatnaşyjylar öňkü ýyllardan tapawutlukdy. Bu ýyl has köp çäreniň meýilleşdirilýändigini aýdýarlar. Duşugyň dowamyna dawralaryň guramaçylyk işleri bir hatarda edara karhanalarda aýal gyzlaryň iş ýerlerini özlerini alyp barışlaryna gödäwçilik meselelerini hem seredildi diýip büdjet işgärleri aýdýarlar. Türkmen häkimetleri hususan soňky bir ýyl töwereg wagt bäri zenan raýatlary olaryň iş ýerlerini özlerini nähili alyp barmaldyklaryny, nähili egneş geýmeldiklerini, haýsy gözellik ferişdelerinden peýdalanyp özlerini nähili serenjam bermeldiklerini gödäwçilik etmegi mühim zerurluk hasaplaýar. Türkmenabadda geçirilen ýoňakda häkimetler zenanlaryň iş ýerlerini özlerini alyp barışlaryna gödäwçilik etmegiň wajypdygyny ýene bir gedek notadylar. Tewit ýolbaşçylaryna görä aýal gyzlar iş ýerlerine milli libaslarda bolmaly, öýme ýa-da ýaglyk takynmaly, saçlaryny boýamaly däl, ýasama dyrnak goýdurmaly däl, dyrnaklaryny östürmeli däl we ýasama kirpik goýdurmaly däl. Şeýle aýal gyzlaryň saçlary öýmeleriň ýa-da ýaglyklaryň aşagyndan köp görünmeli däl. Zenanlaryň saçlarynyň köp bölegi öýmeleriň ýa-da ýaglyklaryň aşagyna bolmaly. Şäher häkimligine geçirilen ýygnaga gatnaşyjy ýolbaşçy düzüme
öz garamagyndaky işgärler bilen ýygnaklary geçirmek we bu meseleleri gozgamak tapşyryldy. Ýygnakda türkmen dinanlarynyň aklagyna has köp üns berildi diýip büdjet işgärler aýdýarlar. Sadatlyk radio dinanlara değişli çäklendirmeler we köpçülük şäherleri bilen bagly täze talaplar boýunça Türkmenabadyň şäher häkimliginden tesbir alyp bilmedi. Hepdäniň jeminiň ýartyňyz. Resmi taýdan boyun alınmayan işsizlik maşgalary bolmagyny dowam etdirýär. Barha köp çağany yetim goýýar diýip synçylar aýdýar. Emma resmi maşgabat son konulukda döredilen emeli pasport kynçylyklary, siýahat çäklendirmeleri netijesinde daşary ýurtlarda galan raýatlarynyň ýagdaýyny ýeňilleşdirjek, olaryň ýurduny gelip gitmegini kadalaşdyrjak çäreleri başurmagy howlukmaýar. Netijede häkimiýetleri anamlaryny ýitiren we daşary ýurtdaky çörek kazanjylar ýygyma geljek diýse, olaryň gaýdyp ýurtdan çykyp biljegini ananmaýan enatalar aktivistleriň gurrun vermeklerine görä gelme. Bärde durmuş gaty kyn, iş ýok, işlejek gol şol ýerde. Başarsaň aňyrrak git. Ýewropa aşyk gollyp sargyd edýärler. Adatlyk bu ýagdaý barada Praga gelen türkmen aktivisti. Şeýle-de anonimlik şertinde pikirini aýdan aktivistler, zähmet migrantlary, Adatlyň Türkiýedäki habarçysy bilen söhbetdeş boldy. Adatlyň studiýasynda öz pikirlerini paýlaşan aktivist migrant meselesiniň çözgüdüni ýurtdaky ykdysady meseleleriň çözgüdüne görýär we aktivistleriň ýagdaýy üýtgetmän goýmajagyna umyt baglaýanlygyny aýdýar. Studiýadaky söhbetdeşlige geçmeden anonimlik şertinde verilen maglumatlara göz aýlalyň. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmen aktivistleriniň köpüsiniň pikiriçe ýaş heni durmuş gurmadyk adamlaryňna, maşgala guranlaryňna ençe meýlap ýakynaryny görmän ýat ilde agyr şertlerde işlemegine, olaryň çeken ruh azaplaryny göz ýummak, maşgalalaryň bozulmagyna, migrantlaryň käbiriniň bekanun işleri, ahlaksyzlyga ýüdürmegine göz ýummak bolup durýar. Zähmet migrasiýasyna agyr şertler gazanç etmegiden erkegiň ýa aýalyň kyn ýagdaýa düşmegi, olaryň ýygyny zordan güzäran eýleýän käbir birýän bozulan maşgalalara, şeýle maşgalalardaky çağlaryň ruh saglygyna agyr zar burýar diýip aktivistler aýdýarlar. Emma türkmen häkimetleri hökümet tanqidçileriniň pikiriçe raýatlary zähmet migrasiýasyny terýän ykdysady kynçylyklary, işsizligiň, inflasiýanyň, jinaýatçylygyň hakyky derejelerini, döwlet idaralarına giň ýaýranlyk aýdylýan korrupsiýany, bilim saglyk ulgamyny emele gelen agyr ýagdaýlary resmi taýdan tasdiklamagyň deregine uly ösüş sanlaryny çap etmegi dowam etdirýär. Şol bir wagtda türkmen medeniýeti daşary ýurtlardaky raýatlarynyň, studentleriniň düşýän kyn ýagdaýlary, jinaýatda tutuluşy barada çykýan habarlary görmezlige salýar. Odaga çeken we soň görünmeýän ykdysady kynçylyklar aýdylmagyna görä adamlaryň her hil dertlere ulaşmagyna, biwagt azalyna, jinaýaty baş goşmagyna, öz janyny kastetmegine hem alyp gelýär. Emma türkmen häkimiýetleri daşary ýurtlarda ölenlere de, olaryň maşgalalaryna da himayet etmeýär diýip aktivistler aýdýarlar. Pulun bolmasa ejeňe kakaňa da gerek däl ekeniň iýberýän pulum ýetmän soň gelinimi aglap giderýal etdiler. Ejemiň ýüzüne gelip bilmän ýeke çağamy ataly ýetim goýdum diýip adynyň aýdylmazlygy şerti bilen gürleşen türkmen migranty Istanbuldan telefonda beren gurrununda aýtdy. Söhbetdeşimiziň aýtmagyna görä ejesi bilen aradaky ızgyýtsyzlyk zararly ol öý bilen gürleşen güni ýüregi agyryp näçe ýady hem bolsa uzak giýjäni ukusuz geçirýär. Bu diňe meniň ýagdaýym däl, başga da enatasyndan zeyrenýänken bize iş malydyr öýdýärler. Ýöne iş malyny hem beýle çemelerseň uzak işe yaramaz diýip 30 ýaşlaryndaky ýigit aýtdy. Türkmenistanyň işsizlik diňe erkekleriň däl, aýallaryň hem köpçüliklerin zähmet migrasiýasyna gitmegine, olaryň bir toparynyň durmuşynyň, maşgalasynyň bozulmagyna, has agyr ýagdaýa düşmegine alyp geldi. Emma türkmen häkimetleri ne migrant erkekleriň ne de migrant aýallaryň sanyny çap edýär. Türkiýede habarçymyň hasaplamalarına görä işsizlik türkmen aýallarynyň hem köpüsini ozal, vizasyz aňsat gelip bolan we iş tapyp bolan ýurtda Türkiýede işlemege mejbur edýär. Türkmen aýallarynyň bu ýerde iş tapmak we degişlikde köpräk gazanç etmek mümkinçiligi erkekleriň kagarany görnetini artykmyş diýip olaýdýar. Şol bir wagtda habarçy Türkiýe işlemege gelen erkekleriň maazaldygyny, ýöne olaryň durmuş we iş şertleriniň aýallaryň kagarany has agyrdygyny gazançlarynyň bolsa umuman aýallaryň kagarany azdygyny belleýär. Türkiýede aýallar esasan öý hyzmatçysy bolup işleýärler.
garralara we sırkowlara ýydyk edýärler ýa-da kiçi çağlara seredýärler. Ýöne bu işlerin hemme fizik taýdan gaty agyr işler hasaplanýar diýip habarçy Türkiýedäki iş bericilerin aýlyk töleseler işçisine azar bermäge hem hukugynyň bardygyna ynanýanlyklaryny aýdýar. Bu hili işlerde işleyen ayallar günde 12-14 sagatlap işleýärler we köplenç gijelerini huşkar bolmaly ukudan oýanyp işine yetişmeli bolýar. Habarçymyzyň maglumatyna görä beýle kynçylyklara uzak çydap bilmeýän öz durmuşyny aňsatlaşdyrmak we pul üçin türk söýgülisi bolmagy hemde onuň bilen ýaşamagy has yerlikli hasaplayan ayallar hem az däl. Durmuşyny aňsatlaşdyrmagy çalışýan ayallaryň soňra has çylşyrymly ýagdaýlara düşüp elden ele geçýän halatlary hem bar diýip Türkiýedäki zähmet migrantlarynyň durmuşyny ýakyndan synlaýan habarçymyz gürrüň berýär. Mysal üçin Türkmenistanda resmi taýdan durmuşa çykan we iki çağanyň enesi bolan ayal Türkiýe işlemäge geldi. Emma ol Türkiýedäki durmuşyň kynçylyklaryna uzak çydap bilmedi we yerli maşgalaly bir erkegiň söýgülisi bolup onuň bilen bile ýaşamagy başlady. Şu aralykda onuň Türkmenistandaky adam sejaň edip çağalarynyň garaşýanlygyny aýtdy we onuň öýüne gaýdyp gelmegini talap etmäge başlady diýip habarçy sözüni dowam etdirdi. Şundan soň türk erkegi bilen ýaşaýan türkmen zenany izde galan adamsy bilen aýrylşmak kararyna gelýär, emma ol aýrylşmaga razy bolmaýar. Netijede bu aýalyň söýgülisi onuň resmi äriniň razylygyny almazdan aýrylşyp bilmek üçin aklawçy tutýar. Habarçymyzyň tasdiklamagyna görä ol aýal adamsyndan resmi ýagdaýda aýrylşyp Türkiýede bir erkek bilen resmi nikalaşmak we türk raýatlygyny almak hyýalyna minýär. Bu maksada yetmek üçin oňa resmi taýdan öýlenmäge razy bolan garra adam hem tapylýar. Ýöne türk erkekleri bilen durmuş gurmak hem işe kıyınçılıkların utorjakdygyny, migrant aýalyň öz goňun islegine görä ýaşap başlajakdygyny asla aňlatmaýar. Mysal üçin Türkmenistanyň gelen aýallaryň biri ilki bir türk raýaty bilen durmuş gurup soňra aýrylışdy diýip habarçymyz bu aýalyň soňra özünden 10 ýaş kiçi erkek bilen ýaşamagy başlandygyny, onuň durmuşa çykmagyny teklip etmegine garaşyp geljekde resmi durmuş gurmak arzuwy bilen ýaşaýanlygyny gürrüň berdi. Emma ol adam bu aýaly ne enatasy, ne dostlary we kardeşleri bilen tanışdyrýar. Hatta özüniň işleýän ýerini hem gizlin saklaýar. Türkmenistanda ýaly bolsa, munyň maňa öýlenmek niýeti hem ýok diýip her gün ýene aglaýar, göz ýaş edýär. Habarçymyzyň gurrun bermegine görä, gurrun edilýän aýal bir dukanyny satyjy bolup işleýär we işe köplenç içkili ýagdaýda gelýär. Elbetde, bu fakatlar Türkiýede işleýän Türkmenistanly aýallaryň ählisiniň şeýle agyr ýagdaýlara düşýänligini asla aňlatmaýar. Adatlyk bilen söhbetde bolan adamlar her hili kıyınçılığa garamazdan öz awraýyny saklap bilýän Türkmenistanly aýallaryň kändigini aýdýarlar. Ýöne zähmet migrasiýasyna gelen aýallaryň käbiriniň ýüdürýän işleri beýleki illeşlerini gaty gynandyrýar. Şol sanyny käte halal işläp ýören aýallara da gyýa göz bilen garalmagyna sebäp bolýar diýip anonimlik şertinde gurlaşan migrantlaryň biri aýtdy. Habarçymyzyň ýeni bir maglumatyna görä Türkmenistan akçaglaryny we adamsyny eklemek üçin Türkiýege gelen aýallaryň bir başga bir ýol tapýar. Ol ödetjek hyzmatlarynyň bahasyny aýdýar. We eger erkek razy bolup oňa diýen puluny berse, Türkmenistan erkek bilen birnäçe aý bile ýaşap oňa aýaly hökmüne hyzmat edýär. Soň ol bu hili hyzmaty başga birnäçe Türkmenistanda edýär. Eger bir erkek bilen ýaşap ýörkä başga bir adam oňa jaň edip diýen puluny tölemäge razy bolsa, ýaşaýan adamyny taşlap başga bir erkegiň ýanyna gidýär diýip habarçymyz bu aýal bilen ýaşan erkekleriň käbiriniň onuň Türkmenistandaky resmi adamtyny hem tanaýanlyklaryny gurrun berdi. Şeýle-de Türkiýede habarçymyz 2019-njy ýylda 12 ýaşly ogly bilen gelip gazanjyny beden satmagy baglan türkmen zenany barada gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, bu aýal hatda ýeki oglunyň iň esasy zerurlyklaryny hem üpjün etmeýär. Ol özüne täze egneşik satyn alyp manikür, ýüzüň derisini bejermek, saç düzmek, emeli kirpikler üçin gözellik salonlaryna gatnaýar. Ogly bolsa ýyrtyk ayakkabı bilen mektebe gidip öýüne ayaklaryny öýledip gelýär. Ogly täze ayakkap alyp bermegini haýyş etse, soňa gyýgyryp ayakkabı üçin pul gazan özüňe zerur zatlary özüň işläp al diýär. Ol oglyna diňe gaýnadylan makaron, ketçup we maýonez berýär.
Oglan mektepde gaterbet okaýar beýleki çağalary bilen oňuşmaýar we şonuň üçin birnäçe mektep üýtgetdi diýip habarçymyz. Şol aýalyň ogluny diňe urup ýola saljak bolýanlygyny gurrun berdi. Ony gyzyklandyrýan ýeketäk zat erkekleriň ýagny müşterileriniň gyzyklanmasyny we ünsüni ýitirmezlik üçin owadan özüne çekici görnüşde bolmagy diýip habarçymyz sözüniň üstüne getirdi. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanyň maşgala kanunçylygy maşgalany eneligi, atalygy we çağalygy goranmagyň döwlet kepillikleriniň bellenilmegini, şeýle-de maşgalanyň ykdysat taýdan öz başdaklygynyň we onuň ählak daglarynyň hal ýagdaýynyň ýokarlanmagy üçin şertleriň döredilmegini kepillendirýär. Mundan başga, bu kanun maşgalada ahlak görelgeleriniň puwtalandyrylmagyny, maşgalada Ateneýanyň zähmet işini maşgala borçlary bilen utgaşdyrmak üçin amatly şertleriň döredilmegini esasy wezipeleriň bir hökmünde kesgitleýär. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, migrantlar we maşgalalar baradaky söhbetimizi dowam etdirýäris. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanly tanymal aktivist Nur Muhammed Anaýew Azatlygyň studiýasynda biz onuň bilen Türkiýedäki türkmenistanlylaryň agyr uruhy, fiziki ýagdaýlary barada söhbetdeş bolýar. Nur Muhammed siz Türkiýedäki ýagdaýlary gowy bilýän bir adam hökmüni, olaryň arasynda ýaşan adam hökmüni, olar bilen iýiçen, gürleşen, görşen, köp gatnaşan adam hökmüni aýtsaňyz. Bize gelýän habarlara görä, şu türkmenistanly migrantlar elbette ýurtda kynçylyklaryň daşyndan öz maşgarlary bilen gatnaşykda hem ullukan uruh kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Bu ýagdaý bolsa olaryň fiziki saglygyna da ullukan täsir edýär. Hatda käbir ýagdaýlarda öz janyny kasd edýän adamlaryň hem bardygy aýdylýar. Şeýle habarlar gelip goýuşýar. Bir topar adam bolsa öz maşgarlarynyň bodulanlygyny, muňa da bir tarapdan kynçylyklaryň sebäp bolanyny, ikinji tarapdan bolsa şu maşgaradaky birek-birege gatnaşygyň, birek-birege syýlagyň ýetmezçiliginiň sebäp bolanyny, umman bir topar meseleniň bir ýerde utgaşýanyny gurrun berýärler. Siz öz görän adamlaryňyz, gürleşen adamlaryňyz bilen baglykda şu masalar esasında gurrun berseňiz, dogrudan migrantlar nähili ýagdaýlar başdan geçirýärler, uruhy ýagdaýlary. İlki bilen her bir wakanyň düýbünde iqtisady kemçilikler ýatyr. Şonuň esasynda da köpsi öz maşgalalaryndan, öz durmuş ýoldaşlaryndan, ýani ýoldaşlaryndan aýrylmak, uzak möhletleýän adam daşary ýurtlarda galmaga mejbur bolurlar. Munyň esasynda Türkmenistanyň içindäki iqtisady kynçylyklarym, az karytlaryň bahalarynyň ýokarlanmagy, milli manatymyzyň hümmetiniň gaçmagy elbetde adamlary şoňa iterdi. Yani il arasında onun näme üçin daşary ýurtlara gaýtdyňyz diýilen soragy ilki bilen düýpden seretsek, oňa şol Türkmenistanyň içinde şo ýanky aýdan sanak geçen kemçiliklerimiz adamlary mejbur etdi. Ýöne muňa garamazdanam maşgalalar köpsi 2 ýyl, 3 ýyl, 5 ýyllap daşary ýurtlarda öz maşgalasyny görmän, ýöne olar gaterbet küýsäp gezip görän ýanky zähmet migrantlary bar. Aýal maşgala bolsun, erkek adam bolsun. Olar şol ýyzyna gaýtjak bolanyny, olaryň maşgalasy, ýa-da hostarlary ýok, gelme, bärde iş ýok, bärde kynçylyk, gelip oturma, işleýin tak, puly ber, pul gazan, puly ber, diňe şo pul. Bu adamlar bolyn puldan meter görüsleri gelýär, küýseýärler maşgalalaryny. Onu pikir eden oklarda diňe şol puly ber, pul hamala hakyna tutulan gulýaly öz maşgalalarymyz, yani bizim enatalarymyz, hostarlarymyz gynansaňam öz çağalaryny şeýdip daşary ýurtlarda galmaga mejbur edýärler. Ol gaty ýalňyş düşünje. Pul gazanmaly elbetde. Ýöne zähmet diýilen zat bir 3 aýdan, 6 aýdan öňe gidip gelip durjak bolsaň zähmet bolýar ol. Eger sen ýyllap sen daşary ýurtlarda işleýän diýip öňe maşgalaňa zar bolup ýaşap görän bolsa ol zähmet bolany ol sürgün bolýar. Indi şu taýda bir mesele bar da, maşgala bir-birigi gollamak bilen maşgala bolýar. Bizim gurleşýän adamlarymyzyň käbiri şu öýe jaň edenimden soň näçe wagtlap özmal bilenmek sebäbi bir topar gep burrun gerekmejek gep burrun eşdýän. Men bu taýda bir islam pulum galan bilýän adam ýaly çemeleşýär maňa. Bizim ýagdaýlarymyzda düşünje bolmalanoklar. Biz olaň elbetde ýagdaýlaryny bilýäs. Ýöne olaram bizim ýagdaýlarymyzy bilseler diýerler. Şuňaly ýagdaý bar. Näme üçin bu beýle boldy? Türkmen enatalary dogrudan bir hiç sada düşünen okmy, ya da öz çağalaryna söýgüsini, öz birek-birege ihlasini, bir mehribanlygyny, iraýdaşlygyny ýitirdimi, ya da bir ullukan ahlak çökkünlügi emele geldimi ýurtda? Näme bolup geçdi bu taýda? Öň maşgalalar beýle dälmi ka diýär?
Türkmenistan? Hawa gynansaam munyň esasy düýbüni meniň pikirimçe bilimsizlik ýatyrmyka diýenler. Bilim birinji ýerde durmaly, şoň üçin ahlak çökkünlüğüm var. Şol öz çağasyny nädip dödü bilýärler ka diýätse käwat 3 ýyl 5 ýyl görmese-de ene tasy daşary ýurtda işläp beren bolsa çağasy pulun gerek gel ejejan geleniň gerek diýärler. Olaryň kanha düşnükli, olaryň göresi gelýär. Ýönen ha çağasy daşary ýurtda ene tasy Türkmenistanyň içinde bolanny jaňetseler köplünç enatalar çağalaryna gelme, intagam işle, aňarlykkan gidip bilsen aňarlykkan git, Ýewropa git, ýöne bärik gelme diýerler-de. Ol gelme diýeniň bilen bolan ok ki, ol göresi gelýär, ol adam diýeniň göresi gelýär. Ýani kaýdyşym ýaly ol 3 aýdan 6 aýdan öýüňe gidip gelip durmasaň, hakykatdan hem daşary ýurtda uzak wagtlap, maşgalaňy, howsarlaňy, doganýarlaňy görmän gezmek ol olur ýalan sat däl. Başından geçiren düşünýär bu zatlara. Köpüsi başından geçirmenden düşünen ok biram. Yani daşary ýurtda ina şu Türkiýede esasanam inflasiýa 200-300 götürümlerde gezip berdi. Türkiýede hakykatdan hem şu wagt pul kazanmak kyn. Ol hem öz jaýynyň töleglerini günlük ýaşaýyş çykdajalaryndan daşaram, saňa da pul berjek bolýar-da. Onuňky hakykatdan hem kyn. Türkiýanyň halkynyň özüm zaryny napýar. Sen olar ýaly ýurtda ýene de pul gazanyp urudy bilýän bolsa, gaty berekella diýmeli, gaty berekella diýmeli. Özüm adam şertlerinde de ýaşanoklar, şolar bir jaýda 5-6 bolup köplük bolup ýaşaýarlar. Ýani darajyk kwartiralarda. Olam ýaşaýyş standardyna da gawat gelen ok. Şey dip gazanyp ýörkäde arasynda gel öýme öýdeýnise olaram gelme diýerler-de. Onu olam ýalňyşmyka diýenler. Indi sizin pikirinizçe bir yerde çıkalga nämede bolup biler. Bir tarapdan elbette türkmençilik bir ýagdaý känbir daşyna çykaryp aýdasam gelen ok. Adamlar öz düşen ýagdaýlaryndan utanýarlar, namus edýärler elbette. Bu adam duýgularyny düşünmek bolar. İkinji tarapdan hem bir aňarsynda çıra görünmeýän ötük adamlar helak bolýarlar. Bu maşgallar bolýar, çağalar enatasy ulalýar. Umman geljekki nesil nähili bolar bu ýagdaýda diýen bir ullukan soragma. Nähil çıkalga görýäňiz, näme edip bolar? Çıkalgany men şunu görýän, türkmençilikde bir söz bar. Kösenmejek bolup kösenip börsilýär-de. Hakykatdan hem şu türkmenlerimiz kösenmejek bolup has kösençli ýola girýärler. Her wagtam şeýle bolup durda. Aslına teretsen aňsady şol çağasyna oğlum gyýdym sen işle şo taýdan köpürek pul ber diýmek ýaly görünýär. Ýöne aslında ol kyn ýoly şol. Aňsady öz ýurdumyzda ykdysady, sosial meselelerin çözgüdüne tarap ýykyn etmeli halk bolup, şol nädemizde şu ýurdumy düýdük bilýäs. Nädemizde öz ýurdumyzda gazanyp, öz ýurdumyzda eklenç edip bilýäs diýip, şoň üstünde oýlanmalylarym, şoňa tarap ýykyn etmeli. Ol çağanyň üstüne ýagyrnasyna bar problemalary, meseleleri, bar ýükü şoň üstüne taşlap, şoňa eklenç etdirmelerle. Onu 8 saat işläp adam şertlerini, adamyň birazjyk durmuş hal ýagdaýlarynyň has gowrak şertlerini ýaşawam eklenç edip bilýän şertine getirmeli. Şeý dip gazanç etmeli, pikirlenmeli. Bizimkiler bolundyňa gynansaňam, şol bir aňsat diýip kyn ýola baryp gaýtam çağasyna zähmet ýükünü ýükläp gidip oturýarlar. Indi käbir synçylar Azatlyk radiosy bilen anonimlik şertinde gurulýan ýerli synçylar we ýazgylar we jurnalistler we intellektuallar bar da. Olaryň käbiri elbetde gaharly, halkdan öýkeli olar. Sebäbi ýagdaý ütgetjek bolýan adamlaryň arkasynda hiç kim durmaýar. Halkyň özüni hisat gerek gel ýagdaýyny hiç kim hisat edip bilmez. Indi öňkü ýaly halkara gurulmalary beýlekler ýagdaý ütgeder diýen ananç kem galmady. Şoň üçin bu türkmen halky bir ýatasy we öwürli diýen pikiri öňe sürýärler. Sizem öz çykyşlaryňyzda aýdýaňyz, biz şu işi etmesek biz çağalarymyzda galyrýar probleman diýen pikiri aýdýaňyz. Bir gezek diňlemde eşitdim. Indi şu ýagdaý hemmekşä düşünükli bir ýerde düşünmedi ýaly zat ýok bir göräýmäge. Emma näme üçindir türkmen jemgyýetçiligine bir araýdaşlyk döräberenok, birek araýdaşlyk ýa-da gowy pikiri araýdaşlyk kändir dörenokda görünenokda gaýtym şahsy düşmançylyk diýen ýaly, şahsy haramazlyk diýen ýaly ýagdaýlar has ýokary çykdy. Bir tarapdan şu kıyınçılık sebäpli bolýarmy ýa-da ikinji tarapdan şu türkmenliň öz medeniýeti, öz derejesimi ýa-da bir wagtlaýan zatmy? Meniň pikirimçe biziň berýän analizimize görä bir günde emele gelen zat däl, 30 ýyllyň netijesi hasyly şu.
Yani geçen 30 yılın içindeki birinci, ikinci ve üçüncü prezidentlerin günnölüğünün bakası şu. Şu vaatki bizim adamlarımızın şu ýagdaýa gelmeğinin analizini teretsek de. Eger hakikatdan hem halkını, vatanını söýýän prezidentlerimiz bizim başımızdan geçen bolsady, halkan bir azajyk aň düşünjesi ösdürilip, şoňa göre bilim terbiýe berilip, şoňa göre telewiziýalarda şoňa göre agitasiýalar ýöredilerdi we gynansak o zatlar bolmady da diňe şahsiýet kultuny beýgeltmek ýaly agitasiýalar ýöredilen üçinem jemgyýet iza galy. Jemgyýetiň arasyndaky düşünjeler, garşylyklaryň pikir garaýşlar, diskussiýalar telewiziýalarda geçirilmedi we men muny şu geçen 30 ýylyň netijesi hasaplayan ýöne şu wagtky opozisiýanyň aktivizmiň alyp barýan işiniň netijesi bolyn öňümüzdäki 5 ýylyň dowamynda görnüp başlar. Çünki bu hakikatdan hem adamlar ilki gorkusyny ýeňip başlaýar, soňra ýoş-ýoşdan gepläp başlaýar. Ilki biz bulary agzyny açmagy uğraşjak bolýarsa, şu dogry geplesin, ýalňyş geplesin tapawdy ýok. Esasy agzyny bir açsyn ilki diýär. Ondan soň näme geplemelisin, näme geplemelisiň soňky 2-3 ýyllykda ýene adamlar ýylyň öňüne çykyp beren, ýazgarly beren özlerini düzedörler mükadiyen. Men umytly dogry aýtsam, özüme umytly gelecekde bolar diýip umytlanýan. Çünki hakikatdan hem bundan bir ýyl öňkü ýagdaý bilen hem häzirki ýagdaý bir däl. Adamlarymyzyň aň düşünjesi, özlerini alyp barşlary, batyrgaýlyklary, mertlik görkezişleri ondan bilgeçlikde tapawdy diýär. Elbette öňümüzdäki 3 ýyl, 5 ýylyň içinde de bunyň netijelerini hökman görkezler. Öň bir gepiňizde siz häzirki ýagdaýyň netije diýdiňiz. Emma sebäpler bardy gurrun edilmelidiňiz. Eger ýalňyşmaýan bolsam, siz ýene de şu netijäni prezidentleriň üstüne atdyňyz. Ya da şu prezidentin töweregindäki adamlaryň üstüne atmak bir öňden gelýän ýagdaý elbetde. Şahsiýet kultunyň üstüne atdyňyz. Şoň bilen birlikde de şahsiýet kulty şert barýerini döreýär diýen pikir bar. Öň aýdardylar mysal üçin şu Sowet döwrüne yetişen adamlar, koloniýa döwrüne yetişen adamlar ölüp gotorsa täze nesil gelir, täze nesil täze durmuş gurur diýen ýaly pikirler aýdardylar. Emma täze nesiliň bir topar wekilleri bilen gurlaşyp görýärsiň goýun, olar şu Sowet döwründäki adamlaryň pikirlenişi ýalym giň pikirlenip bilen ok. Olar hatda elementar iki sözlemden ibaret pikirini ýazyp bilýän adamlaryň gaty adalyny gaýdylýar. O hojalyk barada gurrun edemizde bir gezek söhbetdeşlik edemizde. Şop goçaň ekizişi agran teknik kadrlar bardaky düşünjeleriň hem juda petelendigini aýtdyňyz. Bilimiň ýykylmagy, alınıp barlayan siýasat netijesinde adamlaryň pikirlenişiniň gaty pete gaçanyny gaýdylýar. Ikinji tarapdan hem siz umytly gurrun edýäňiz elbetde soňky döwürde janlanyş bar, pikir aýdýan adamlar köp ölýär. Ýöne käbir synçylar pikir aýtmakda mesele ýok. Pikir aýdýan adamlar köp ölür, ýöne pikirlenmekde mesele bar diýen pikir öňe sürýärler. Şu pikirlenmek barada, pikirlenmek ösdürmek barada näme aýdyp bilersiňiz? Pikirlenme üçin ilki bilen adamynyň özüniň garaşsyzlygy gerek. İlki bilen adamlaryň özleri bir azajyk şoňa tarap ymtylma görkezmeli. O gel bir adam islese ingilis dil kursuna ýazalyp gidip bir absolutno yani özümüň ene dilimizde ýakyndan odakdan gartaşyk bolmayan bir dili 6 aýyň 1 ýylyň dowamynda kurslaryna gatnap öwrenip bilýär. Şoňa höwes bildirse, ýöne näme üçindir? Şu zatlaryň birazjyk höwes bildirip öwreneýin. Şu näme bolupdyr? Geosiýasatda näme bolupdyr? Yani öňe maýdyşym ýaly diktatura netije halkymyzyň şu zatlara garşylyk görkezmeýänliginden sebäp bolýar. Ýöne şu elbetde şu diktaturaň netijesini emele getirýän halk bir azajyk şoňa bolan ymtylmany özüne energiýasini tapan ok. Gorku bar, Türkmenistanyň içinde basyş bar, üstesine enatalarymyzyň hem rolu bar hökmani suratda. Çünki olar özümizde mene 40 ýaşadyk da şu ýola başlaşmak bize Türkmenistan hökümeti öz hostarmyzyň üstü bilen bize basyşlar ettirdi da. Men şu wagt beren jogabym, men diýdim 40 ýaşyma ýetem soň. Seniň pikirinde ýa onuň pikirine ýaşamaly zat ýokdur. Adam diýäň 18 ýaşdan soň erkin pikirlenip, erkin eline pasport alyp isleýän ýurduna gidip durmuşyny ýaşap bilmeli 18 ýaşdan soň. Ýöne bar 20 bolsun, 25 bolsun, bizde 40 ýaş ýeten soň ene taňa jaň etdirip, oňa jaň etdirip, şol olaryň özlerem goşulma, girme çağasyny elinden çekip, ayağından çekip, şu wagt aktivist bolup ýören ýerleşmeden köpüsi hatda enatasyna garşy bolup edýär şu zatlary. Enata etmediyse de etjek kaka, etjek eje. Sen gaýtam şolara şey diýip, sen gaýtam beýdi diýip aşakdan ýokaryk neme bar. Yani bu zatlary vatandaşlarymyz bilmegi gerek. Aktivist bolup ýören ýerleşmeden köpüsi köp zady garşysyna alyp dözgelip edýärler. Olam
ýagty geleceği üçin edilýär, şonu bilýärler. Şu zatlar düzeltilmese de geljekki nesil agalya, geljekki nesil görüşmeli bolýar. Netip bolsa hemmemiz bilelikde agdylyk bilen ýeňersiýen umydymyz bar. Hormatly dinleyijiler, bir türkmen aktivisti Nur Muhammed Anaýhyň pikiri. Eýsem Türkmenistandaky ykdysady kynçylyklar, türkmen zähmet migrantlarynyň kyn ýagdaýy, bodulýan maskalalar barada sizden ähili pikir garaýşlar bar. Bize bu barada pikirlerinizi ýazyň, telefon edin, tejribelerinizi paýlaşyň. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.